Assalamu alaykum mehriban ýerleşler, hormatly watandaşlar. Bilesin ele maňly gepleşmeden täzeden sizin bilen. Adından belli bolşýar elbetde bugün biz size bir zatlar hakynda gurrun bereriz. Ýöne biz size näme hakynda gurrun bereriz? Olam elbetde bizim bedenimiz hakynda bolup durýar. Ýagny adam bedeni adamyň iň belet zatdyr. Aslında şeýle bolmalym. Sebäbi dogrudan bilişimi diýýär. Bizim özümizde tegişli zady biz bilmän kim bilsin eýsende. Ýöne görüp otursak bizim köpümiz öz bedenimiz hakda, onuň näme okyplygy hakda köp zady bilmeýän ekenmiz. Onuň sebäbi hem adam şeýle bir kämil yaradylypdyr bolýan, onuň beden agdalary özara baglanşyk şylşyryny ulgam emele getirýär. Şol agdalary ömür boýu öwrenýän alimdyrlykmallar kä halatlarda diňe haýran galyp elbetde başyny ýaýýarlar. Haýran galar ýaly näme diýen bolsaňyz, günni aýnada görýän biziň ýüzümüz, ellerimiz, aýaklarymız şular hemmesi elbette şular değişli. Ýöne gepleşmeden şu sanyny biziň pikirimizçe siz şunu syrlanýarsyňyz, soň elbette öz bedeniniz barada başga pikire eýe bolarsyňyz. Şonuň üçin tomaş etmäge dowam edin. İlkinji bilen adamy beýleki jandarlardan tapawutlanýan zat hakyna bize pikirlenmek, döretmek, netije çykarmak ukyny berýän beýni hakynda durup geçelim. Beýni adamyň bedeniniň agramynyň 2 göterümine deňdir. Ýöne bedene gelen energiýanyň 25 göterümi diňe beýne gidýär. Onun bir öýjügi islendik ensiklopediýadan 5 etdi köp maglumaty özünde saklap bilýär. Beýni bedenin beýlik agdalaryna habar ugradyny, olar nerw ulgamyna sagatlyk 430 km tezlik bilen hereket edýärler. Bu bolsa islendik sport awtologynyň elbetde tezliginden ýokary bolup durýar. Eger biziň beýnimiz kompýuter bolan bolsa, onda sekundda 38 000 trillion amaly edip ýerine ýetirip ýetişerdi. Dünyada en güýçli kompýuterlerden bu güýjüň bary ýogy 0,1 2 göterümine deň bolup durýar. Biziň beýnimiz näçe maglumat sygýanyny hiç kime anyk däl. Dürli çaklamalara görä onuň gowrumy 1 terabaytdan 2,5 petabayta çenli diýip hasaplaýarlar. Adamyň beýnisinde 86 milliard nerw öýjükleri bolup, olaryň arasynda 100 trillionndan gowrak baglanşyk bar. Bolsa Akmaýanyň ýol galaktikasyny ýyllardan has köpdir. Adamyň bir günüň dowamyny edýän pikirleriniň sany takminan 70 000 edin. Ýa-da köpýmizde. Beýnini ösdürmegiň bir giden usuly bar. Olardan kuşda oynamak, durly amallar, meseleler çözmek, kitap okumak we garaz öz islendik zadyň bilen öňdürjülükli pikirlenmäge çalışmak bolup durýar. Intellekti özününkinden uly bolan adam bilen ýygyderli gürleşip gatnaşyp durmagan beýnini ösdürmegiň usullarynyň iň ygtybarlysynyň biridir. Ýene bir gyzykly maglumat, ýaňy doglan çağalar dünýäni başşaklygyna görýärler. Sebäbi olaň beýni sen tek gözüniň görýän zadyny dogry öwrenmegi başarar. Ömrüniň ahyrına çyl adam 150 trillion maglumaty beýnisinde saklap bilýär. Ýöne näme üçindir biz käwagt jaýyň açaryny ýabolmasa, telewizionyň pultuny nerede goýanmady ýadymyzdan çykarýar orda. Galaklymda. Gadymy döwürleň akyllarlarynyň biri Platon pikir beýnide, duýgy bolsa ýürekde durýar diýip hasaplaýan eken. Gelinini bedeniň esasy agdalarynyň biri bolan ýürek hakynda da durup geçelim. Söýgüni, şatlygy, gussany, şahirdir ýazyjylar ýürekde durýan duýgular hasap etselerem, ol almy taýdan diýenden beýledi. Onda ýürek näme diýär? Oň wezipesi näme? Ýürek bedeniň ýaşaýyşyny üçin edýär. Ol minutda takminan 70 ýa-da 72 gedek urýar. Deňeşdir göreliň kalibr oşunyň ýüregi minutda 1300 gedek urýar. Gökleheň kitinki bolsa bilşime diýäli, bary ýok 10 gedek. Alimlaryň çaklamasy boýunça sagdyn ýürek takminan 150 ýyla çenli işlemäge dol ýagdaýda goýupdylar. Egerde sen oňa zehter ýetirmeseň, bar mümkinçiligiň güýjüň bilen adamlaryň ýüregi sesleriň täsiri bilen sağlaşýan bilýär. Sahil Grenska Lukmançylyk Akademiýasynyň alimlary 2013-nji ýylda geçiren barlaklaryň netijesinde hor toporuna haýdymçylaryň ýürek urşunyň bir wagtyň özüni aýdym saata görä çalyşyp ýa-da çaltlaşyp haýallap bilýändigini anykladylar. Ýene bir misal, biz bir saata dinläp oturan bolsak, ýürek urgymyzam şol saatyň depkinde görä saatlaşyp, şol ritmi urmaga çalyşýar. Adamdan ýürek urgusynyň sesi nämeden durýar? Bu ses ýürek klapanlarynyň açylyp ýapylmagyny emele gelýär. 2005-nji ýylda kardiochirurgiýada bir atış edilipdir. Muňa sebäp bolan dünýä meşhur suratkeş Leonardo da Vinci'niň bir suraty bolup çykdyr. Beýik Britaniýaly Lukman Francis Wells 30 ýyllap her geçirýän operasiýasyndan soň ýüregiň suratyny çekýän eken. Gullerin birini ol Leonardo da Vinci'niň suratlarynyň sergisine baryp görüpdir. Wells beýik Italiýan suratkeşiniň çeken suratlarynyň içinde ýüregiň suratyny görüp haýran galypdyr. Hemen bu suraty goýja synlap öwrenip ýürege edilýän operasiýany üýtgedip has kämilleşdirmäge başardyr. Şeýdip gadymy döwürde çekilen bu surat biziň döwrümizde lukmançylygyň ösmegine ýardam beripdir. Mahavat
Mehribarlar, Begler Yolu Hususi Kärhanasynyň Alga brendi polietilenlen hem polipropilenlen öndürler miwedir bakçı önümlerini gaplamak üçin niyetlen sebetlerine ardarlandyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýyny 30-40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 tengeden, 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 tengeden. Howluň ardarlandyşy duşmazdan geçirmän. Begler Yolu Şu ýerde bize dünýäniň gözelligini görmäge kömek edýän ýene bir beden agzasy elbetde gözümiz hakynda durup geçmesek bolmaz. Adamyň barmak ýyllarynyň takminan 40 töweregi özgörüşli aýratyldygy bar diýerler. Gözüň görejiniňki bolsa 256 sanlar. Şonuň üçin hem aýratyn howpsuzlyk şertleri gerek bolanyny adamyň görejini skanerden geçirýärler. Beýne iş tapyp oňa esas agram italyanam biziň gözümiz bolup durýar. Adam ömrüniň dowamyna durly görünüşlerin takminan 24 milyonunu görýär. Göz sekundda 50 zady öz fokusyny salmagy başarýar. Beýleklen gözüne seredip bir zadyň jogabyny gözlemegi diňe adamlar bilen itler başarýar. Itler bolsa muny diňe adamlar bilýär. Görteler. Deňiz garakçylary hakdaky filmlerin köpsini garakçylar bir gözi ýapyp gedýärler. Olar durmuşda da gözüne ýörüýte sargylar ýa-da mata böleklerini dakyan ekenler tarihdedir. Munyň sebäbi olar açyk gözü paluban üstündäki ýagtydaky zatlar görmegi öwrenşer. Ýapyp göz bolsa paluban aslyndaky garanky zatlar görmegi ýöretilişini käşol üçin ýapyp gedýärler aslynda gördi. Ýene bir gözleriň aýratyllygy olar adam dogluny nähili bolsa şu duruşyny da galýarlar, hiç açan ösmeýärler. Adamyň gulagy, burnu hemişe awdysdan ulup gidiyor. Biz öten teknologiýalyň döwründe ýaşaýar. Ýöne hiç bir teknologiýa adaty adamyň ýygynyň ýetip bilenok. Eliňizdäki telefonyň kamerasy näçe megapiksel, näçe bolaýynda siziň gözüňiz ondan epesli güýçlidir. Adamyň gözüniň durlugy 576 megapiksele deňdir. Biz göz perdämiz, ýani biziň göz perdämizde ýagtylygy duýgu rejikliň 137 milyony bar. Adamyň gözi 10 milyon töweregi reňki tapawutlandyrmaga dol ýagdaýda okuyp. Biziň bedenimizde iň çalt hereket edýän myşsa haýsydyr öýdýär. Elbetde gözüň gyrpmagyna jogap berýän myşsa. Köp halklarda gözüň gyrpmagy ýetişmersiň diýen jümle ullanylýar. Adam bir sekundda 5 gedek gözüni gyrpyp ýetişip bilýär. Yer ýüzüne duýgularyny bäsgelip bilmän gözi ýaş dökýän ýeketek janlar adamlar. Başga janlarlaryň içinde daglaýarlar bar, ýöne olar muny başga sebäp bilen edýärler. Meselem krokodiller öz awyny goýup bermän saklajak bolanyny, ýa bolmasa onu ýene şeýle de bedeniň artyk duýduny çykarjak bolanyny gözi ýaş dökýär. Dogrulukda adamyň gözi bilen bäsleşýän ýene bir agda adamyň barmaklary bolup. Olar bir zady degen madyny şo wada beýne bir giden habary berýärler. Ellen zadynyň guruluşy, gyzgynlygy, gaty ýa-da ýumşaklygy barada maglumat berýär. Hemme bir sekundda da ýetirilmän ketgetlenýär. Barmaklaryň uji nerv reseptorlarynyň üýşen ýere taplanýar. Beýleklen içinde iň tejribelisi bolsa süýüm barmakdyr. Biz näwelli bir zady elläp görjek bolanmasa ilki bilen süýüm barmagymyz bolýar. Doğrudan adamyň beýleki jandarlardan tapawutlandyrýan zatlaryň ýene biri bolsa onuň başam barmagy bolup durýar. Başam barmagyň guruluşy onuň beýleki barmaklarynyň garşysynda ýerleşýänligi üçin biz islenlik zat aňsatlyk bilen tutup bilýäris. Şahir diýär, belki de kän zat tutup bolmasa eliň ähli barmaklardaň bolsa diýip şonky. Beýniň motor gawagynyň 4-den 1 bölegi diňe elleň hereketine jogap berýär. Şonuň üçin hem biz barmaklarymyz bilen islenlik şylşyrymda işler etip bilýäris. Meselem saat çalýas ýa bolmasa kompýuterda hat ýazýas, her bir adamyň barmak ýyzlary öz bolşuldyr. Yer ýüzünde barmak ýyzlary bir-birine meňzeýän adam ýok diýip ödüm olar entek çağa dünýä inmäkä dörýär. Demek her bir adam eýem dünýä inini beýleklerden ütköşkleýän tapawutly bolup durýar. Hatda DNK-sy meňde şekillengen barmak ýyzlary birnäçe meňden. Suwda bolsa adamyň barmaklary ýygyrdatyp başlaýanlar. Ýöne bu barmaklar suw özüni siňdirýänden bolanok. Bu tebigatyň biz hakda edýän aladasy. Alimlaryň aýtmagyna görä ýygyrp atan barmaklar öl ýeriň eliň taýman islenik zady berk ýapyşmaga kömek edýär. Mahavat. Çay başında. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen. Ziyat hil, arzularymyzdan ziyat. Biziň bedenimiz her sekundda 25 milyon täze öýjük peýda bolýar. Onuň 30 sekundda döreýän energiýasy bilen 4 litrden gowrak suw gaýnatyp bolýar. Muskul sözü musculus diýen latin sözünden gelip çykýar. Bu söz çanjyk diýmegi anlatýar. Adam bedeninde iň güýçli myşsa haýsy durýar. Ol adamyň iýmit çeýnemegine jogap berýän myşsa bolýar. Bu myşsa bizi dişlemäge, ýani bizi dişlemäge kömek edýär. 90 kilograma çeýinlik güýç sarp etmäge ukyp.
Biz bir adım edemizde bizim bedenimizdeki küstüwürü myşsa hareket ediyor. Şonuň üçin piyada yürümek adam üçin şeýle peýdalat saplanýar. Bagtly bolmak gama watandan ansat diýerler. Onuň sebäbi ýylgyrmak üçin biz 17 san myşsamyz hareket etdirýär. Gam çekemizde bolsa olaryň 43 sanysy harekete geçýär. Şonuň üçin adamlar ýyldan ýylgyrjak bolýar. Dowam etýär. Biziň DNK-my hem bir giden özgörşçüligi özüne jemleýär. Adamlaryň hemmesiniň DNK-sy 99,9 götürmeginde bolup durýar. Diňe birji bary o 0,10 bir götürümde tapawutlyk bar. Adamyň DNK zynjyrynyň molekularyny izgiderlikde birleşdirseň, ol yer bilen günüň arasynda 300 gezek barıp qaytmagy ýetjek eken. Ödem DNK molekulary gaty uzak saklanýarlar. Olaryň ýetip gitmek üçin 500 ýyldan gowrak wagt gerek. Biziň bedenimizde gerek esasy zat näme? Köp kişi şu an imi tipikirdir. Ýöne geçirilen barralara göre adam hiç de imen bir ay gola ýaşap bilýär. Uksalyk bolsa 11 günden agryk geçmekde. Şondan agryk geçse adam bedeni muňa çydamaýar, hem şok geçirir. Suwa medil şolar ýaly, mehriban adamlar bilişmeli ýaly. Adam bedenine iň bir gerek zatlaryň biri bolup durýar. Adam sowukluk bilen öz agramynyň bir götürümini ýitirenine susuzluk başlar. Şol derejede hiç ot onu yetmese elbette gowdur. Ellerini iki gapdala uzatanda döreyen aralyk adamyň boyunun uzunlygyna deň bolup. Garaz dünýädäki iň uly täsirliklerin biri hemişe biziň bilen elmedam ýanymyzda. Ol biziň bedenimiz. Ene mehriban ýerleşler, hormatly watandaşlar, bu günkü eplişigimizde bedenimiz hakkında käbir bilmeýän maglumatlarymyzy size maslahat bermek bu ýene bir ýola ýatdytmak üçin taýýarlan gepleşigimiz elbetde şonuň bilen tamam boldy. Türkmen portalarynyň daşlaşma mehribanlar elbetde Türkmen portalynyň islenlik platformasyna, saytyna ýa-da internet sahypalaryna siz şonuň ýaly adamzada, insaniýete gerek mahsus maglumatlar elmedama tapyp esasan bilesiň elemakly gepleşigimden öwrenip bilersiň. Ýene ýaşy ýollarda görüşýänçe elbetde hoş sag bolun we özüňize hoş edin.